Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günnüligi bilen men ýogşan Anurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 22-nji noýabrda Aşgabatdaky awtomobil sport merkezine baryp, täze satyn alynan ýarış awtomobillerini synagdan geçirtip, döwlet eýçiligine TDK habar gurulugy ýazýar. Neşriň maglumatyna görä prezident maşyn synagyndan soň içeri işler ministri Iskender Mülükow Türkmenistanyň halkara awtomobil ýarşyny gurnamagy tapşyrdy. Şeýle-de neşir Berdimuhammedowyň amurlan Hazara çenli geçiriljek Awstraliýa ýarşynyň badalgy hemde pellehany nokatlaryny kesgitlendigini habar berýär. Bu ýarşa gatnaşçylar habarda aýdylmagyna görä düýpli durmuş ykdysady özgertmeler, ilmi tehnik ösüş we ýurdun sebitleriniň senagatlaşdyrylmagy bilen täze durmuşyň gelenligini görmeli. Türkmen prezidentiniň bu ideýasy Aşgabatda milliardlarça dollar çykarylyp geçirilen 5-nji ady öýünläriniň tamamlanaly we 2 ay hem geçmänkä ortaga atyldy. Şol wagtda ekspertler Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýändigini aýdýarlar. Bu ýagdaý ýurtda 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri ilata yeňillikli wakadan berilýän elektrik togy, tebii gaz we suw ýaly harytlaryň hem hyzmatlaryň täze tariflarynyň giýirilmegine, sosial yeňillikleriň ýatyrylmagyna alyp geldi. Ýurt içinden gelýän habarlarda aýdylmagyna görä bu çäreler dollaryň gara bazar kursynyň barha gymmatlamagy, bazarlarda harytlaryň bahasynyň ýygyderli ýokarlanmagy bilen goşdy. Ikinci tarapdan prezidentiň halkara maşyn ýarşy baradaky ideýasy Halkara Valyuta Fondunyň golaýda Aşgabatda bolan ekspertleriniň ýene bir gezek döwlet harajatlaryny azaltmak maslahatyny bermeginiň ýa-da gabat geldi. Türkmen hökümetiniň tanqidçileriniň pikirlerine görä ýurtda dören ykdysady kynçylyklardyň newt gazanarlyklarynyň global ardanlamagy bilen näle eýsem prezident Berdimuhammedowyň ideýalary we gollamagy esasynda durmuşa geçirilýän uly çykdyjyly proýektler, sport we köpçülik çäreleri bilen hem magly. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň odarlyky başlygy Hudaýberdi Orazowyň pikirine görä, Türkmenistan hakykatdan hem ösen ýurt hökmüne tanalmak isleýän bolsa, onu gapylary ýapman, hem daşary ýurtlar, hem öz ýylaty üçin ýurt açmaly. Şu yurtlar adamlar tanışar yani çıkmasınlar. Yurt açmalı. Öz halkım soğumuzı daşarı yurtlarım arkayn gelkidir yer etmeli. Birinci adım soğ olmalı da. Şweýsiýada ýaşaýan türkmen ykdysadçysy golaýda geçirilen ady öýünleriniň öňünden hem şunyň ýaly gurulmagyň edilendigini belledi. Emma olardan gelen peýda garanyny ýurda we halka getirilen maddi ýan has uly boldy. Adamlaryň hususan okuyan ýaşlaryň uly wagt togurlanyny diýip Orazow Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde inniki ýarşlaryň hem agramynyň halka ýurda düşjekdigini ýatlatdy. Yani yarış geçirilen ýagdaýda da agramy şu elmiden bolşýar şu ýurda halka düşür. O häzirin bir halkyň ýagdaý ýurda da gatagır ýagdaýda da. Türkmenistanyň awtomobil sport merkezi 2013-nji ýylyň sentýabr aýynda açyldy we şonda bu toplumda geçirilen ilkinji ýarşlara döwlet başçylygyny hem gatnaşdy diýip Türkmen medeniýetiniň habaryndan ygtalýar.